Täzelecek deyip ahir täzeledin ay maşina. Şoýly maşin var, o maşin. Sağ ol da. Menem ayırsa mokýela. Näme üçin? Ýok, baýdylary ýagy ýerdi. Ýüregi işte ya. Kim jogap ýarady? Doganymla ýa me işli taşa ediýär. Begmurat mı? Hawa agyr. Dost al jogap bersin o. Ýok, odan jaňa bir problem. Şu jaňa janyrlaýşyn. Özüň ali kuruluş. Begmuratyn jaňa al ýa. Dostum alla şunda görüp durmaşma seni o alla iş başa diye ýüregi düşe şu goýuny tutmanak. Edýäniň näme? Doganyň jaňa jogap bermän. Şu wagt agyňa şey diýän bolsaň, ertir maňa näme dersiň o? Maňa 1000 ýyldan sen ýaryp dost gerek. Galo. Akıl veren bolýarmy? Akılym gitdi. O malyňa dograp ber, o maňa bermedi. Sen ýal dost gerek galo wagtynda maňa. Gel. Bugün başka Gel. başka doğru sorak etti. Kim? Doğru sorak etti başka. Bidaret tay indi näme gerek täre şoňa bidaret tay. Bar çağır.